halanok. Saçlar çolaşdy bar, aýyrýaň şony. Ine, insan saçly ogla peşmek, özüne motorly gelip durdy. Men özümde prikol tutjak bolýar saçy ýok diýip. Maňa keldir öýdýärler, men kelle men prosta ýüzüm şeýle damaşlaýar. Men o ak ýüzli oglan ho men. Awdem nygmat. Nygmat. Ho, ha, öýde. Komediýa bolsun, gülki bolsun, gülkünç bolsun. Seriýon saz ýazyp berme maňa. Gülki bolsun, bolýarmy? Salam, salam gaýynene. Dobry geçir gaýynene. Giýewini gapyny açsana. Şol ýaly. Gyzyň gitdi öýkeläp, ýabyň boýun ýakalap, ýol boýuny kekeläp gaýynene. Şuny ýaljak aýdyp etdi-de maňa. Bolýarmy? Bäşim gitmiş mi? Owallar sazlaşanda çykaraýla muny bolmasa. Gelmez, gözüme okma. Ey, owalar sazlaşanda bolýar. Ey, ýokma şeýdip aýtmamış. Ey, sen birinji gezek öýdýäň oturyşda oturan. Geregine gelmedi. Gije galypsyň ha. Hal elem uzyn şeýtdi. Bir gözüm gaýtsa Aý, bana olar gülüşmek gaýman Allah'a. Näme diýdim? Owa. Hoja. Saçyňy ynanmadyň aý başdan ha. Oňarmaz. Agamy, ha, ynanmadym. Oňarmaz. Çemi ýok. Zaýalarsyň diýip durduň a. Aý aga ýok, malades hawa. Eliňe güller. Malades bolanjanam Bora, men saçyma zymana bara ba, indi bar, öýke ýatýakam saçyma. Gele saçyma bana, gowmy? Agam ýatym hawa, çak çak çak, kimem algyçy. Vallahi bunu ýem da. O bäş atar, bu bak diýme, pažanlyk diýjek bolýar. Bara bagyracak et diýende kim bir saçyma gitdi. Ýok, aýna turup, başga bir turup dur öýdýän diýýäň a. Hawa, başda özüm tanamadym, kim aý bu diýip. Täsin ilk gördüm o. Gördüm özüm. Saçyňam gaýdyberýär, ha oradan o. Ýaman gowy saçyň galýar. Zat goýanok diýýäňmi? Hawa, kaýnapsyň la öňki gezegim. Öň özüm bar, bu zatlar bilen ýatyp ýördüm-de iki hapda. Bularam ýok, bu-da ýok. Ony kelet goýap duran men özüm tanamadym o aýnadan. Salam aleýkum, başy ýygyp gaýdym. Görüp öz-özüme salam berip duran bolup. Başla indi näme diýdiň men düşünmedim mümkin bolsa wagtym bolsa udany çap dogan düşündirdim he. Ýok näme gerek sen geplemek çap çap geplemek o. He dünýä gap barýar bu sowda Gonkong, Moskwa, Nýu-Ýork, Gonkong geçip barýar. Perman aý näme boldy diýýärse geçen milyon dolary beýle geçip. Soňy gysgasy piň edäweri. Şu hemme zat düşündirýär, iň diýen aňyrda informasiýa gelýär. Eýle beýle uçmaly diýen zat diýip. Çoşumara çak etmemen. Dünýä gap barýar. Şeňmi? Samolýot, raketa, bu wagt mobilni. Ellerimde kanadym, gollarym bagly, Aýdyp bilmän aldym, şunada galdy. Ellerimde kanadym, gollarym bagly, Aýdyp bilmän aldym, anymda galdy. Toprak, toprak, toprak. Taksi pulum berme, taksi pulum berme. Nit eken. Atabaýyň ýanyna bardyk, Farid eken. Aksaparyň ýanyna bardyk, Fanit eken. Gaýrat et özüň bir top ber toýumyz diýse, Bäh, meni çagyrmajak bolup her ýere ýüz urupsyz-aý köpek ýoluň çagalary. Çapar çalyň, çapar çalyň. Gowaryň dok. Gowaryň dok. Ýöne halypa birinji sapar özüňem eşidende gülmediň ha. Başda eşidende özüňem gülmediň ha bu Diýäýdi. Indi myhmanlar halypamyza sag bolsun aýdýas. Ýaşap ýören legenda, janyň sag bolsun. Seň ýakan ýyldyzyň şol öçmesin. Sag bol. Elmydama ýaldyrap dursun. Sag bol. Dädem pahyr baý aýtdy, baý aýtdy, baý aýtdy, diňlemedim nowara. Men şuny soraýyn diýip geldim-ä Döwlet däde, näme aýtdy däde? Näme men diňlemedim nowara. Karoçe bir diýýär. Obed diýýär-dä. Ana, obedde bileňmi bir bilen üçüň arasynda owazdan dutar edýär-ä. Nähili meýmiredýär? Ondan ýaňy biri dutary meýmiräp, ýaňy bir irkilýär welin. Bir siňek ýürege düşýär diýýär-de. Bir gezek turýar, ondan ýene-de azajyk wagt geçýär, ýaňy bir irkilýär. Ýene-de. Wah diýýär diýýär-de. Ýaňky ýene kellesini goýýar. Tutýar diýýär-de siňegi. Hä? Tutup ýaňky gymyldaman garaşýar diýýär-de. 5 minut geçýär, 10 minut geçýär, 15 minut, 20 minut geçenden soň ýaňky seredýär. Ýatan bolmaly. O özüňi nasıl etmedik? Gel gel. Oo! Şapka çok. Ey! Barmy? Barmanda üstünlik. Işler gowumy? Gowumy jan saglyk? Bir sak geçäýinmi? Oturaýynmy arkaýyn? Otur arkaýyn. Näme diýýän oğlum? Diňe zalda oturmakda. Oho, başga näme? Toýa da gelemok, toýa da gelemok diýýär ha. Omy arkadan o, aýdan spatika çykar näme bar? Aýt sagat bar, aýdana. Wagty bar däl oturma. Oho, oho. Aýt sagat bar. Arkaýynrak oturaýyn. Tak. Arkaýyn oturaýyn oho. Spokojnyrak oturar ýaly diýýän näme bilýän? Bu näme bu? Ýo, ýa, goşgy. Näme bu indi? Zara daslap gelýär. Ýo, altyn mydam ýanymyzda. Ey, ey, başga näme? Ey, ey, dur, dur. Ýo, dur, dur. Arkaýyn otur diýdiň da. Arkaýyn oturalım ya. Ene da. Öýlenme. Bu diýmek sen значит sungat bilen näme pol sport bilen ýaşaýaň da? I to i drugoje. Ikisem bar. Ikisi bile bolsa? Ikisem bile. O da saglyk, beglik, gowluk. Sag ol dost, ýeri bulam apadarkymy? Hawa, seň üçin şular. Altyn şiriň adyndan. Indi dost, sag ol dost. Onda Resuljan, Edil men 5 minutça bir ýere baryp gaýtmaly. Hawa. Geler. 5 minutça bir ýere baryp geleýin de. Bolýarmy? Gaýranda. E bular e ýürek gördüm maşyn bilen e. Mydam ýanymda bol. Ýok ki. Demek poçka keseli madroýdarlar oňa. Üç sany dost diýip bir-birinden bir-birinden gorkak diýýär o. Hiç haýsy boýun alanok diýýär ony gorkakdygyny. Onuň biri şusterrak çykan dawaý oglanlar diýipdir. Üçimizem gorkak ýöne bir-birine boýnumyzy alamzok. Dawaý şundan daga gitýäs gaplaň awlaýas kim gaplaň awlasa şo erkek galandan gorkak diýýär. Aý bu-da bolýar. Alýarlar ýene gerşine palatkany aňry bäri tüfeň alýarlar gidýärler daga. Daga barynçala palata gurynçala gün ýaşýar bilýäňmi. Gap-garaňky diýýär-de dagyň üstünde näme swet ýok, zat ýok. Palatany gurýarlar, içinde sweçka ýakýarlar, oglanlar indi diýýär, gaplaň awlamaly wagtymyz-a boldy diýýärler-ä, dawa kim gitmeli, üçden gorkýar diýýär-de. Onuň biri şusterrak çykarmaý diýýär, oglanlar dawa üç kart, dört kart oýnaýlyň, üç, üç bolakam diýipdir. Kim utulsa şo gitmeli. Bolýa. Üç bolakam dört kart oýnaýarlar, bir ýaňky oý kart oýnaýlylar utulýar-a. Gitýär diýýär arkasynda tüfeňini alyp. Tüfeňini alyp barýar, öňünden gaplaň çykýar-da, gaplaň görägede tüfeňi alyp berip palata tarap eňýär diýýär-de. Bärki ikisem indi ikinji kim gitmeli yzyna oýnap otyrlar diýýär-de. Edil palataň agzyna gelende palataň agzyndaky çişe baryp aýak kaka-da palataň agzyna ýykylypdyr-da. Gaplaňam böküpdir palataň agzyny açypdyr, içine giripdir-de gaplaň. Oglanlar muny soýuň-a men ýene birini alyp geleýin diýen şeýle.